Salam iyileşler. Sonogy salam. İyileşler bugün biz sono bilen şu Türkmenistanyň watan habarlary, onun beýlek medialar barada biraz gurrun etmekçi. O sono bu işi biraz bir kundup nemesine gözü gezdirdi. O nämeler nämeler ortaya çıkanny. Bu habar demen näme getirip näme götürýändigini, näme ýitirýändigini şo barada biraz pikir alşaly diýip maslahatlaşdyk. Şoň üçin sözü men sona bereýin. Sono sen eden analiz pikirleň barada biz bilen paýlaşsaň. Salam Saparağı, ildeşler size de salam. Hawa Saparağı men Vatan Habarlar Gepleşiginiň 2 güni barada birazrak araşdyrma etdim de analiz etdim. Käbir bellikler aldım. Şo barada öz pikirlerimi siz bilen paýlaşasym geldi. Bu da şu Mart aýynyň 2-si we 3-ndäki Vatan Habarlary baradaky ilki bilene Goşadyrna içindäki Serdar Berdimuhammedowyň we Gurbanoğly Berdimuhammedowyň adyny tutman, şonuň adyny tutmak üçin ulanýan sözler bar da gatty kän gaýtalanýar. Şu ünsün çekenmek üçin iş edip oturup sanadym Saparaga. 2 günden keyin. Tuğulama näçe çykdy? Häzir aýdaň iki Vatan Habarlaryň 2-nji çysloda berilende 84 gezek gaýtalanýar. İkisiniki bile ýöne. Üçündäkide de 89 gezek gaýtalanýar Saparaga. Käbirlerini geçýänem şeýle bir köp gaýtalanýar da borla şunu hasap etmäýändik geçenim men bar. Şeýdip bir 3-4 sansyny hasaba da almadym. Onsoň o näsil sözler men belli alanmaýdy da meselem şeý diýär. Adyny tutmaýa da hormatly prezidentimiz ýa-da döwlet başlygamyz, türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy, hormatly arkada, yeri gelende de gahrman arkada diye. Onsoň arkada Serdar, milli lider, Türkmenistanyň prezidenti garaş şeýdip eýem Gurbanoğly Berdimuhammed üçine adyny tutmak gerekler bir 4-5 sany aýry öz üçin aýdylýan bir şöhratlandyrylýan sözler bar da. Ana şonu aýtsa eýem şu Gurbanoğly Berdimuhammedowlygy belli, meselem milli lider diýilse şodugy belli. Hem şeý diýär, halkyň milli lideri, Türkmenistanyň prezidentiniň milli lideri we halkyň milli lideri diýip geçen ýerem bar. Hawa Serdar üçin öz kakasy milli lider bolup biler. Ýöne men o milli lider men saýlamadym Saparaga. Näme üçin meniň saýlamadyk adamy halkyň milli lider diýerler. Meninki däl meselem. Men saýlamak, men özüme milli lider edip saýlamadym. Sonra bu soru maňa berýän. Menim paýlaşýan siz bilen sorak diýip kabul etdim. Men bir tane soru berýän. Näçe minut gidýär bu näme? Vatan Habarlary ikisindäki 37 minut gidýär Saparaga. 37. Göni şu başynda başlanýan o birazrak sazly, zatly yer var. Şolary bilen bile hemmesi bile 37 minut. 37 minutda 84 gezek. Yani saz üçin aýyrsaň 35 minut diýip alaly, şeýlem. Bor, alaýan. İkinci sananmam 50 minut. Bara 84-89 gezek gaýtalanýar 50 minutyň içinde. Onun bu günne näçe tapar berýärler buny? Saparaga seredin günde her gün akşam saat 9'da Vatan Habarlarynyň täze programmasy başlanýar. 21:00'da. Ana şu 21:00'daky iň täzesi bolýar. Onsoň şu 21:00'daky 23:00'da gaýtalanýar. 2 näse anal şu. Ýerden 7'de bir göý berilýär. 3. Ýerden 9'da ýene de gaýtalanýar. 4. Günertan 12'de gaýtalanýar. Soňam günertan 15:00'da gaýtalanýar. Bir Vatan Habarlary 6 gezek gaýtalanýar. 6 gezegi 84'de köpeldiýär. 504 bolýar. 504. Ondan başka kanallar barmy? Ne şu tarzda ne bilýän? Saparaga seredin
6 sany kanal var. Şonun üçsünde Altın Asır kanalda, Yaşlykda we Mirasda. Şular ya edilýän kaýdan tertibinde gaýtalanýar. Herisinde 6 gezekden gaýtalanýar. Bunu yani 500'ü yine de 3'e köpeltmer oluyor. Yine de 3'e köpeltsek 504'ü. Hı hı. 1512 bolýar. 1512. Men bunu Aa, yazayım, yattan çıkarmaya alak, değil mi? Yazaýyn. Sonra. Beýle ki 89 diýdiler. İkinci O. Vatan Havarlar, ikinci hasaplanım 89 edip onu şu Altın Asır Yaşlyk Mirasda hersinde 6 gezekden şu Vatan Havarlar goýberlende 1602 gezek bolýar. Eh. Saparaga indi 2 gününki bara. Hı hı. 2 günde şolaryň adynyň tutulşy 3114 gezek bolýar. Diňe Vatan Havarlarda men beýleki Vatan Havarlaryň başyndaky gepleşikleri goşamakda. Beýleki özara gürrüňdeşlikler bolýar. Olar ýok içinde diňe Vatan Havarlar. Bundan başka yani halka, cemiyete haber ya bilgi vermek için ulanılan kanallar, metbuat terişteler var mı Türkmenistan? Metbuat öňe bady saparaga näme gazet, jurnal her gün çykýar. Ýöne son keşdişme göre näme kagyz gytçylygy ötýän häzirler gazet, jurnal edil öňkýaly çap edilip öýlere çenli gelip ýeten bolmaly. Ýöne online okalýanka şu telefonundan okalýan bir görünüşe geçen olay masalar. Şu üstünetleyen internetlerinin gücü yetdiğen olsa gazet jurnallar okumalı. O yerde de şonça gazetden arkayın vardır. Radyolar o yerlerde radyo hemişe de aydıp duruyor. Maşynda radyolar gaty känlanýar saparaga. Her kim eýlek gidende radyosunu açýar. Se owaz dinlenýär. Diýen aýdan 3 tane kanalymdan başga da yine de 3 var. Jemi 6 diýip bilýänmen. Aşgabat, Türkmenistan we Owaz kanalları. Olarda indi Vatan beýdip berilip duran ok bolmaly. Ýöne şu Türkmenistan kanalda biraz açık gysgaldylyp bırak aýdylyp geçen olay mesela. Ýöne Sonra o 3 kanalda da hukman aýdylýandyr. sonra yine de burada demedeli bir anıklaştıralı. Şular ne 37 minut diýdik de net 35 bolýar da taýdanna ýerden. Indi näçe söz ulanýarlar. O gaýtalarynň sözleri gıran emetmeler. Ýöne yani söz baýlygy diýip bir neme bar da. Yani ulanýan sözleň sany. O men tanamda 49 edip koydum. Menem bir 2-3 günün küýüni analiz etdim şeydi. O 49 söz bilen pikir hiç wagt aýdyp bolanok. Girdi. Gaýtalap şey öwäýmeden. Birat düşünürüm bolanok. Bunu näme üçin aýdýan? Ne Angliýa demesinde yani birinci klasdan üniversitede oturýança ulanýan sözleň sany 71 min diye. 71 min söz. Bizde 50 söz. Yani Germanya'da, Japonya'da 40 bin, 45 bin, 30 bin, 35 bin şeyler aklemez gidiyor da. Yani bunu yürütü analiz ediyorlar da. Bizde edebi dil demek yok. Yani bu taboy değil de günlük ulanyan salam ağaç mı dok mu yıkıldın mı turdun mu yattın mı yeni alak yani sağda nemeler bilen nemediliyor da o tayda sen fikir da bir ütköşük bir yani bir duygulara tesir edecek bir neme yani rahat yok da. Bunu neme bölölü 365 köpüldölü bölmellen köpüldölü
O 365 gün var. Falan bu da havar nemesem gün de Aa, var. O 365 o bir yıl. aa, Ya bulon yemedik börünü 30 yıl. Ya buna yine de 30'a köpürt. vay be. Hı hı. Saparağın 360 yaşa köpeldelde menne ağzını alayım şu an ağzı Hı. 1512 deydik. Ne o? Bir günde 3 kanalda şonçaradaq qaytalanýar. Onda şon 365 alınsa 365 göni olan yine de 150 min 450 mindən köp bolýar Saparağa. Yarım milyon. Hawa. Yo, men häzir näme izinde kıymayı da sanlaryny goşman grup hasapladym da häzir onu Hı. ýatdan O şu sana yarım milyon yazışdym. oluyor da tegeleklerden Ya, söyle. ha o şeydemizde yarım milyona arkayla var ya. Inni bir neme geçeli. Inni bu televizör yani havar perişteti. Kiminki? Devletin. Devletinki diýenler. Devletinki değil ya. Awo, O. awo. Bunu bu kadın beğenmeli hakkı var mı? Yok saparağı. Hı? Yok. O. Yönü eýeli ýaşlar. Inni deme bir imtihanlıkta bir zat var da yani utanç değil ya. No değer destur değil ya. Ağır namus değil ya. Bir türlü imtihanlık nemesi var da yani ehli umumu o da bir yaka bir millete mahsus adam derler. Inni şunça gerek adını men adımı yüngde biri ağzalta da men rahatsız olacak da. Var kovu sözler öyle ağlasınlar, nemetsinler. O yani adamın nemetine yakımsız da. Onu utanç. Onu dinleyip oturmadım. O ben evi özüme utanıyan. Ben adamı kendi tutuverseler çok rahatsız oluyan ben. Ne burada utanç, haya, edep, destur, terbiye yok mu kan? Ne var ediyet. Senki diyende de bunu edip bulun o böyle. Ne ten adın ne sonu deyip bunda bir kimin tapar kıyırıp dursalar ne aylap görürsün gözüm. Onu. Değerler artık. Sapar däldirärin saparağı. Hı? Gülküm tuttu sapar. Bağışlan Delil vatandaşlar yok. yani. Delil yok. O ben ne şolong külkü duni. O sen gözüm bu dediğin de. O da yani radyo, televizyon o kimin hasabına yaşıyor. Bu halkın, salgının hasabına saklayan bir kuruluş. O atasının mahalleler, neme değil. Bu da atlar geçeli. Bu da atlar yani teknik neme dikkat koyuyorlar adına. Gerek orada dolar gerek bunun üstüne. Yönü ne tabi okumayan cemiyette. Aa, yani adamlar ne ile çetlerde terbiyeleniyor yeme diyeyim. Yani ortam görüllü neme bilen terbiyeleniyor. Onun bir tatsal katnaşık bağ olsa sotrida adamini sonra bir şekil şema yani utoncunu hayatını değerini desturunu geçiriyor da tatsal neme. İnni Türkmenistan'da tatsal katnaşıklar diyen nemenere ne ola getirttiler. O yoğun bir ullokan neme değerli tatsal durmuş. Yoktu olun yönü 20-25 yıldan beri o da yok. O onun görürler yani adamsam Floryalak utançsız, hayasız, binamız. Adamım görürler 30 yıllar. 30 yıllar 3 tane nesil. Gödön getir. Birinci nesili katı ulu zayılak bilen nedirler? Sebebi Ankara'dan gelen yeni atası var, nemesi var da. Sonunun biraz geçiyeden neme diye saklıyor da.
Yani ikinci nesil var. Yani en tarafından yiyen onları mağdur geçiyor. Üçüncü nesil vurrey. Olur imtihanlıktan doğru mahrum olmalı, çıkmalı. Ya şolorda imtihanlık deyilen nemen nemesi katı ucipsizdir. Bu neme bu ılımın tuğu dediyen dağıtı da. Ben oylap takmayan dağıtmam da. İmtihanlık utoriyada. Yankı görüllü alınyan adam demesine giriyor da. Bunu ne için kaytalayarlar? Sizin men milli lideriniz deyip kaytala diyen olsa siz menden görüllü almalı deyip verilen dağıtlar da. Doğru. Ne, giden cemiyet edil şu hayvan yalak sonra alak hayvan olmalı. İnsafsız, dinamız, utançsız, o ne hemen epiditlemesinden yerine vermeli. Buna bir adam çıdap bilen 1500 yaparsın adını. Bunu kaytalanyan olsa. O yaka bir nemeden. Yani, normal durmuşta gürleşilen nemelerim var. Sapara bir adamın rayetlaştırmasam ya da e, cahillaştırmasam bu çıdamak hakikaten mümkün değil. Bu sıfırlar yaman büyük sıfırdı özüm. Hiç şon çayacak kaytalanma göre her kimin kellesine ağını bir zat giyirse ılım bilim üçün. O da yok saparaga. O Şu boş neme. boş saat şon çayacak kaytalamadı. Bu da dine vatan havarlarda gaytalanyan saparaga. Onun daşında gepleşiklerde bu hasarın içinde yok. O, Şonda olanda o neme yan gurruna diýdiňiz. diyenler şu başka da ya dine şu adını neme ulen neme başka da atla diyen oklar mu? Bir de atlar giymelidir ama. Saparaga ine neme ikisindäkiden birazjyk aýdaýyn-da. Hı hı, hı. Azerbaycan'a gidip geldi. O Sami'de gatnaşyp geldi. Şoňa gitdi diýmek üçin hormatly prezidentimiz diýe ýer bilen uğramak üçin paýtagtymyzyň howa menziline geldi diýip başlaýar. Şo ýere gelmän Azerbaycan'a gidip bilmejegine bizim düşünýär. Şonu aýtman geç gidiverse de boljak. Ýöne şonu aýtdy. Onsoň on diýär resmi adamlar uğratdy diýär. Saparaga şo taýda durup uğradan adamlar sanady bilen 19 adam çepek çalyp şonu uğradyp dur. O yaş çağamy 3 ýaşyndaky çağa däldir onu elinden tutup bir o çağalar bagna çen äkidip geler ýaly. Şonça adam uğratdy. Hı Ondan soň ana diýä howalandy diýä uçar howalandy bir näçe wagtdan soň düşdi garaz galyp düşene çen hemme zat aýtdy. hı. Ondan soň o aňyrda da diýär resmi adamlar garşylady diýär. O ýerde soň söz geze ýetende söz sözläpdir. Esasy Covid ýokançy keseller baradaky neme gurrunlar. Bütün dünýäde Covid ba wagty bizde onun gurrun edilmedi, gadagan edildi. Garaz adamlara her türlü azaplar berildi de şu sözü gaýtalamazlyk üçin. Hı hı. Dünýäde gutarp azalandan soň bu şu Covid barada nemelerini güýçlendirip başlady da. Beýlekler ama bu Covid ýokançy keseller barada gurrunny edendirler. Ýöne bizim watanda beren kommentariýasynda diňe şu Serdaryň aýdan gurrunlaryny diýdi. Ýene de bir ünsüm çeken zat Saparaga indi izni Azerbaýjandan gaýdyp gelenden soň ýene de resmi adamlar garşylaýar, ýene de şonça adam eýle beýle dünkü watan habarlarda meclis geçirildi. Meclis hem online boldy. İnternetim yok. Bu net bu online oluyor. Hawa interneti yok, halka bermeýärler, ýöne özleri online meclis Öğlerine de etýärler. yok. Yani altı biz bağırladık. 6 megabayt yani. Berip bilecekler orada yani diline. 3 veriyem, 2 veriyem, 2 megabayt veriyem. O tayda konferansı hiç tat olması mümkün değil. Kokunu yemesinler. Yani Şu ekranda görünýär ministrler. Bu görüntün demek kabinetin o tayında oturandır ya bu tayında. Mümkün değil. Bunlar adamdan hem de jeti ödeyalak hayvandır yani. Düşüncesi nemesi.
O Mümkün de. verilen 6 internet de megabayt mümkün bilen de. olar ýaly konferensiýa geçirmek mümkün değil. Olara gelen internet başgaçarak bolmaly da onda tezligi beýik bolmaly. Olar näme adamda başgalar adam dälmi? Onu edip bolanok. Edip bolayan orada bolurdu. Oňa yani widilini ne diýen, şolar ýalak diýine çekmedi. Olaň hersi bir ýerde oturan bolsa o näçe sanak diýine bol. 10 adam baş otady ekranda. Yo 10 10 adam bolan bolsa mini 10 adam hemme bir ýerde oturan näler? yok yok Öyle ay iş yerine yo oturanlar. hersi Belki de öz bir stolunyň marda başynda bir oturýar o. çerjewde oturanlar. Ha, onu biljek däl. Ha, ha. Mümkin. Onu bilemem. Ya bu hemme şu ödleri ýalak babarapdy. Öýden onu mokları mümkün bolar. On soň ara saparaga Hı hı. izin dowam etsem, Hı hı. şey diýärdi, indi Azerbaýjandan geldi. Gelenden soň bir 2-3 sany hat okady saparaga. Halen bara o beýleki daşar ýurtlara hat berilýär ýa-da döwlet baş tutanlarynyň dowlanyny gutlanýar ýa-da garaşsyzlyk bayramy o bu gutlanyp durda ýa-da Hı oňa hı. gelýär Hı hı. serdary gutlaýarlar. Hı hı. Ana şonu okap, mundan hat geldi diýär, şo hatyň içerligini dolu okaýar. Ondan soň arkadagy serdara gelen hat gelip boluşdy diýip onu okaýar. Şonu okanda biriniň kellesine bir peýdaly maglumat ýa bir ylym bilim girýän bolsa hemme de oturup dinlese, hem ana şolar ýaly boş gurrunlar da ýarymdan şey diýip hat okap geçirýärler. Ondan soň separagyny 8 mart üçin 60 manatdan berilip oturdy. Hı E, hı. Döwlet karhanalarynda işleýän aýal maşgalalara student talyp gyzlara, mektep okuwçy gyzlaryna we çağalar bagynda gyzjazlara 60 manatdan berilýär Hı we hı. martyň 1-i 6 aralygynda şolara güýçli badalga berilipdir. Şu 60 manatlary beriň paýlaň diýip, onam dawaraly ýagdaýda. Hı hı. Indi hemme ýerde şu wagt ýurdun içinde, ähli ýerinde, ähli edara, mektep, karhanalaryň hemmesinde aýal gyzlar 60 manat berip gutlanýar welin olam dawaraly bir topar wagt zaýatçylygy wagt gitýär. Onam her kim alıp maňlaýyny üçgedek degirýänçe hemmeler şoňa garaşmaly, onçan beýlek gelmeli, ol almaly, üçgedek maňlaýyna degirmeli. Giden wagt zaýasy paraga. O gyzlar o wagtyň zaýylajagyna gidip bir zatlar okasa ýa-da bir hatda dyn jalsalar ýa ýene başgarap bir zat etseler o şeýdik geçiren wagty has peýda bolar mukaddiýanda. 60 manat näçe doldur bolýar? 3 doldur. 60 manat. $1 bolanok bazar bahasy bilen. Bader baha ýanky resmi kurs ýok. Iyi. Onu ödler üçin neme diýär? Onu hiç dile de Heh, almalylar. 2 kurs bolup durun biler. men ýalňyşdym bazar bahadyn hawa $3. Men öňkü köne pulda hasaplajak boldum da $3 öyle. O da saparaga 160 manadan çağalaryň bir çäre gidip ýitirýän wagtyny ýirtýän eşiginem ýapýan däldir şu 60 manat. Onam ýylda bir gezek berýär-de maňlaýyna syldyrýar. Ýylda näçe gezek çäre gitýär şo çağalar. Şu 60 manadyň 10 hissesini berende şonuň saglygy ýüzüne gaýtyp gelermi? Çäre gidip yssyda durup günürdi ýa sowukda sowuga bir organy sowuklatdy diýildi. 60 manada 10 hisse köpeldip berende şoň saglygyny öňki ýagdaýyna getirip bilýärmi? Eme O da ýok. sonra indi kanalyň ady näme? Watan habarlar keýlen. Watan habarlar, täzelikler we habarlar bilen tanyş etýän O ýurduň iň ýokary habar beriş Derişli. nemesi şu. Ha. Programmasy. Indi yan kaydanların içinden havar var mı indi? Havar bana şoň içinden havar tapıp berin diýerler. Menem özüm köşeşdirmek üçin böyle serdaryň adyna hat gelipdir. Şonu habar hökmünde aýtdy. Şu habar bolup bilermi kadip menem edebiýatçy däl, türkmen dilçi däl, men saparaga men onu analiz edip men pikirim dogry diýiljek däl. Ýöne şu habar mı kadip şu soragy özüme berýän menem. Yok, havar yok berdi. Onun adı ne? Havar kanalı. O bir Muhammed'in kanalı yüzünden öz çıkarıp onu kıygırdı versin. Onu edip bolýar. On soň saparaga şoň jüsünden çykany var şo pul 60 manat. Jüsünden çykanda şonu şey etmelimi, maňlaýyna syldyrmalymy.
Saparaga başga ýurtlar da var. Ösen ýurtlaryň gurrun etgende şu ösen ýurtlarda bir çağany ýetişdirmek üçin kämil ýagdaýa, ylym bilimle ýetip ýagdaýa getirmek üçin $60.000 metanok. Şolaryň bir ýylyna Amerika ýaly ýurtlar çağanyň bir ýylyna $11.000 ýatyrym etýär. Sen 10 o ýerde 10 klasam däl, 12 klas. 12 klasy gutarjak bolsam 10 ýylyna $11.000'dan 110.000 ýene de 2 ýyl o da garaz $130.000 çykaş olar orta mekdep gutarýança Amerikada. Onam döwlet çykarýar şo çykdaýjyny her bir ýetiş gelýän ýaş nesil terbiýelemek üçin şunça çykdaýdy Amerika. Her bir çağa başına 12 ýyllyk bilimine. Deme sonra ne şuron şu edýän zadyny bir gün Şweýçede etdiler. Şuýda atu nemesi ýokdy, insan hakları zatdy. Şular ikisine oturup atadylar. O döwlet etmeli de halk ederdi. Bu cemiyeti nadanlaştırman formulasy. Bu o ýeke nadanlaştırma da däl. İnsany insanlykdan çykarýar. O insan bitirýärler. Ya. Ine bu Fuat gelen yeri men ödüme Fuat şu Berdi Muhammedovlar Türkmen bolsa şunu kabul edýän bolsa bizim Türkmen jemgyýetimiz men Türkmenler men şu demeden yüz döndürýär. Men ödüme Oğuz diýen ýene bir zat diýen ýol şunlaryk ikisanalyk haýwanyň elinden biz şu döwleti alyp bilmesek Türkmenler. Bu edip gören zatları göz görtülüp görüp durunda da. Yani imtihanlıktan yani şu vahşilikler, nemelikler vadip demedi ya da. Ya şulum demedi. Ömer. Şu sebep imtihansızlığın netice. Yani 60 manadım var. 60 manadı şu at nirden yanlarına aydıp vereyim. O günüm ben biraz yemettim. Ağdak geçtim. İş adamları var. 20'den 30'dan 50'den yığınyalar. Yani, o bakayetleri, altın zaddeleri, görler, leherler urup yencip pul çıkar diye. Ben haklı, haksız, o da atlar. Ödem hukuk. Yani şolar korumalı adamlar ediyor ödem. Ödem bro bulsa değil. Ne şo bulsa. Hem betine diyelim. Edil şu at. Şunu etmiyorlar da. Onların iş adamları. Yani burada bir öndürüp görün adam. Esnaf değil ya da. Şu esnafı korumalı adamlara şöyle iş buyuruyorlar da. Yani vatan haberleri yalak bu tayım şunlarla. O da görüldü. O da yani halkın içinde vatan haberleri bile gitmese de yani o boyes diye de adına babuş kız kazalı diye. Yani çıpıktaydılar öz aralarını darga diyorlar da. Yani, şular şey diyorlar. Ne metmek. Yani, Gen sapara. o bu insanlığın yani düğüne yetiliptir de insanlık bitiptir Türkmenistan'da. Onun yani haber kanalına diktirler vardır. Şunun ağıtlarını aydiyalar mı ne? Plan diktir, plan deme diyen. Yok, Sovyet dövründe de diyenler de. Memi kodip deme diktirimiz vardı. Şu anda sen yardımda. Yok sapara olaryň ady geçmedi. Ben Anonim, başından sonuna dinledim. Anonim. anonim. O Türkmenistan Diýildi. hemmeden Oglan anonim. atlardy. Ya o. Oglan ady ýok. Yönü yani milli liderin utançsız, hayasız, yoknosuz bolsa yani görüldü veren halk ne eylep bolmalı.
Ne şu atki aday bolyan eken de onam gördük. O. Men şoň bir ýigit bilen gürleşdim. O Türkmenistana gidip geldim. Mhm. Ketel demeleri var. Doktorlar da atlar insanlık bitipdir diye de. Doğru bitiptir diye ben bir yankı hem de daha da göz yumup görün adam çok içinden çıkarma diye ben bir kilo oldu diye de. Yani gözmeyle ok diyen var ilmi ayttım onu bitiptir diye yok diye de. Doktorlar arasında büyünün yok diye. O sen ölün mü, kallın mı, karı mı, garip mi, ayal etat mı? Eger ne rehim, ne şpa, ne hiç tat. Ölünü de ayağıyla tepki koyuyor diye de. Bula öldürdü. Etik koyuyor. Kalyatka. Hiç gen galamak doğrudur saparaga vatanda näme diye Hmm. indi zenanlaryň aýrymçylygy ýetip gelýär. No. Şonu biraz açık dile getirýärler, zat etýärler. Onsoňam şey diye aýal gyzlaryň diye iň ýokary ösen derejede bilim almaklar üçin ähli mümkinçilikler berilýär. Olaryň enelerimizin, zenanlarymyzyň saglygyny goramak diye çağalaryň saglygyny goramak üçin uly iň soňky işler edilýär diýen ýaly men olaryň ulanýan sözlerini dile getirip bilemokda gaty geň sözlem guruşlar saparaga. Bir sözden başlap oň soňuna ýetýänçe ýokarda näme diýenler ýadymdan çykýar. Dinmeseň şeýle. O sözlemler näde kurýarlar men hayran. O aýdan da saglygyna da seretýär diýär. Eneleriň, aýal gyzlaryň, çağalaryň hemmesinde ýok olar ýalzat. Ýok ýalan. Yok, Sağlığa yok, yok. seretseler Ben ne aynı oturuyorum. enelerimiz daşarı yurda çıkmazdılar. Daşarı yurda liçen üçün çıkmazdılar. Çağalarım çıkya, ayağımızlarım, ene mamalarım liçen üçün çıkyalar daşa. Yani bilmezlik demeligim değerli. Adam yala kavul emedin okur. O pul beriyen kendine biraz gürlü şeyler diye. Yok pul yok mu bitti diye. Sen çok ayda can ver öl kal o zatların işlerim yok. Saparaga ağır kesici varını verýärler. Onsoň şoňa piýan bolup sen ağrıň duýmaýa. Balinsadan çıkan günüň akşamdaly ýene-de kagyrlaryň gelýär. Ana şey edip saklaýarlar balinsaň içinde. Onsoň aýtýarlar ýaşyň belli bir ýere barpdyr. Indi köp eýle sähel-mähel agyrlaryndan gaty gorup oturma diýerler. Näme üçin şolar daşar ýurda bejerilmäni çykan wagt seniň ýaşyň belli bir ýere barpdyr diýen oklara gerek ýaly bejerýärler ýa-da agyr duýanok. Ben yemek bizim şu ayda yılla iki zapar 100% o çağırıp mut check-up et diýerler. PNT yaşına yeten soň. Hemme zadyň barlap, onuň bir zat keselin bir zadyň baga bolsa, ýa şo doktorlaryň ýa reseptleri, nemeleri hemme zady gelip nemet. O benim Bizde o işler edilen olsa ýa garagumdan gelen adam ben. Şo palçykly ýurtdan gelen adam. O bular üçin ben hiç adam etmedim. Ben ähli dähmedimi, nemämi, ýa Türkmenistan etdim. Ben stajymam şo taýdan. PNT'men beren okular. Bular PNT de berýär. olan şey etmeginiň sebäbi näme saparaga? Ene siz esasy iş zähmet üçin Türkmenistanda etdiňiz ýöne Şwetsiyada şey çagyryp saglygyňyza seretýär. Siziň saglygyňyzyň gowy bolmagynyň o Şwetsiýa ýurtuna näme dahyly bar? Bilem o. Näme üçin beýtýärler? Ben Türkmen bolan doň bilem ok bolmasa bilmeli. Yo insanlyk seni öz watandaş diýip kabul eden soň sen eýlekler bilen deň hatarda bolýar da. Ol meni içinden aýryp çykaranyp bilen oklar. Hemme kişi insan Aha. göz bilen bakýar. Adam
O imtihanın ölmedik yerinde her medada çözüm çıkarılayanlar, taplayanlar. Ne Türkmenistan'da şu havar terişteti diyen demen o bir böyle o bu görüllü veriyen başka da nemeler vardır. Şu görüllü yani okumayan cemiyetler için, toplumlar için ilki tesir eden daha görüllüdür. Onun daş doğruluğunu eşleyen nemeleri. Şu farmira var dedi ya da sen nemeğini. Beyin nemeğini. Ne 1 milyon söz, yani şulon adı, değil mi? Şulon adından başka söz yok olsa. Bunun tanrı ne, ya etişin alak. Her bir kanal, 1500, kimin, ya da kayıtlayan olsa, günde, adamla değerleremeli. İmtihanlık kalmalılar. Bu neticesidir. Cemiyeti imtihanlı, yani imtihanlık nemetinden çıkarmak için edilen işler. Bu demet miyveti var ha. Yani miyveti ne? Çok Türkmenistan. O millet batkan içinde yetişiyor. Yani batkadığından bilen o. Başka evde yetişmelileri mi ödeyenler olmakları mümkün. Sapar ağanı Şvetsiýa şeýdip hemmäň saglygyny seretýär ýöne biz şunu şeýdýäs diýip ekranlara getirýärmi-ha. Yok, yeger yeger Getirse de yeger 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 getirse yeger. de hakkı bar ýöne. Getirmäne de hakkı bar. Sebäbi size çenmeýär. Ne siz türkmen ahir. Özüňkileri bir etýär, siz ýaly gelenleri size çennem saglygyňyza seretýär. Yo ol Bizde yankı näme etýärler? yani premier minister sereden o var. Yani tanrım. Bunun padişahı mı var? O padişah da sereden o. Yerli hökümet diýär. Yerli hükümet o. Yani cemiyet. Public demeleri. Ha, Hmm. büdjetleri yetmese ne etmese o devlet karar çıkaryan. Yani o men ettim deyip aydıp bilmeyen. Tabii onu eden de adı der. O Hmm. kolektif edilen de Düşündüm. adam. O neyle men ettim deyip biliyor. Devlet onku değil. Olur biliyorum devlet onku değil. O bizim tamsıkımız bilen o devlet onku değil. O Bavarap'ta bulur yalak deyip destur bilim ilim verilmedik bulur. O devletin neyemediğinden bilen oklu. O devletin kanalı sen olup bilir mi? Sen günü adın tutmak için edilen o millete havar verme için. O halkın havar alma hakkı var. O konstitusyon nimetini yazılandı. O bir yöne nemçi bir kanal var. Yani ya da devlet kanal var. Nemçi 100 sanak, 200 sanak kanal yok. Şahsi kanallar yok. Hususi privat kanallar yok. Biz şunu doğru mu? Nemçi biz seni yani günde 2000 3000 tapar dinlemek mecburiyetinde değilim. Sen kim? Soğutsuz bir cahil adına prezidentlik koyup durulur. Yani hemen koyup durulur. Emesi yok adın beynin için yükleni o onun. Var sen soğutsuz olanda da sen adın şunca gününü 1500 sapar tutulayan olsa bana yer yarıp yere girer. Üstlerini adam diyordun. Adam harap eden adam. Şeyde bir, yani yok nasıl bu var? Yönüm yönü bir yetersizliğim değilim. Dedim utanç verici. Onu sen prezident deyip adın 2000-3000 tapar kaytalarının ulan sen prezident oluyorsun. Sen bunu yuğdup bilirsin. Özüne singdiremem bilirsin. Yani bunun tesiri giden yani, cemiyeti
insanlıktan çıkaryan var. Onun neticesi var ha. Bunu ya yankı pulu ile düzedip bulunu. O insanlık giten yerde onun yerini hemen geleyenini biliyorlar herhalde. O bunu ne edip düzeltecek? On yani sahip alanı yalan edip burada kuruluşu düzeltip bulunu o. Ne? Yitirilen nesil üç nesil yiten insanlıktan mahrum edilen. Onu bir görüyet yönü daşına yine de beğeştürüştür çıkıp biliptir. İçinde de bir beğeştürüştür bağıdır. Omurgolu adam ödletmiyor da. Yani Türkmenin omurgosu yok. Sonra yani bir 5.000 10.000 bir omurgosu var. Yani Türkmen ödleyette. Yok. Bitiriptirler bunu. Doğru Sapar ağa. Ne? Ne käbir Görürler. ka aýdyň Sapar ağa. Aydı ver. Sonra. Ne göreldi diýip bara käbir neme köp çağaları, köp çağalı eneleri döwre bap, öý sowgat edip olara da münasip at bakmanyda gol çekdi-de. Meselem, näme mehriban enemi ýa-da gahrman enemi şey dip at berýärler. Ýöne men pikirimçe Sapar ağa ne daşary ýurtda gezip, izinde galanlar eklä oturan her bir eje edil şolar nähili gahrman bolsa, olaram şolar hatarynda gahrman. Men berenýän ýurdum içinde gahrman ene bolanlara da men olara hiç nemem ýok ýöne gahrman diňe olar däl. Ýurdum daşynda öýüne eklä oturan, izinde galanlar ekleýänleriň ählisi gahrman sebäbi olar ýurda eklämek. Daşardakylar ýurdu eklep berip otyr. Ana şoň üçin gahryman Onu şolar. bilýät, onu görüpdir. Ondan soňra hem öýün kwartirasyny berýärler, ömürlük şonu satyn aldylar da agyzyny açmaz ýaly dip. Bir gezek bir sowgat aldym, eýýäm sen boldy, sen mühürlenen agyzyň, ondan soň şoňa garşy hiç zat diýmeýän. Ýa-da boýnuňa zynjyr dakýalar, sen gahrman ýa-da mehriban dip. Şo zynjyrda kanda sen bir gynwyna düşseň, şonu satyp, şondan peýdalanyp bilmeýän, şonu satmajagyňa gol çekdirip ýa-da söz berdirip saňa şo zynjyry berýärler. Sebäbi o zynjyryň ýüzünde prezidentiň suraty barmydyr, aýdan sözü bardyrmy bilmedim, ýa-da itin kellesi barmy, atyň kellesi barmy, o zatlarym olar üçin mukaddes. Şonu sataň ok, satmana däl diýip saňa söz berdirip berýärler. Nihetdir. Eýdip gahrban bolmak, hawa Sapar ağa. Mesela şon bir Hem gülkün kıyın tutýan, hem gününde ağym tutýan, diýme, sonu. kıyın gününe yaradıp bilmeýän şon Sapar ağa. Deme, bizim vatandaşlarımız şu nemelerin neticeleri bilen başarılı bolup görülür da. Türkmenistan'ın Türkler tapu diýerler. Türkmen şoň nemesi bolman soň adyny goýup bilemok. Goýsam ýalňyş goýarmyň kan diýende. Yani toprağın, yerin, ya öýüň tenki bolsa, ya o sen elinde bir dokument bolmaly, tenki diýne. O notarialny neme bilen. Şon sen tenki bolsa sen şonu satyp bilýän. Bazarda satyp bilýän. Alyp bilýän, böyle adyňa geçirip bilýän, neme edip bilýän. Türkmenistanda şo sistema ýok. Şoň üçin ýa-ni jaý berdi diýen ha. O Hawa. jaý şertli şoňky. Şertli. Onun üstünden patsa näme gelse. Gelmese ölünçe ýaşap bilersin. Ýöne senki däl. Sen resmi şonu satyn alyp demedip ýani dokumentli, notarly nemeli zawerini demek. Çağaňa goýup gider ýalak. Deme ýok düdüň ýok. Milletem çok ýokdugyny bilen oklar. Şular ýalak watan habarlaryny diňläp görseňiz, günde de 6 sapat. O zatlar ýadyňa da düşmeliler.
O toprağım şundalar. Potrot diyelim. Aa, O potrot tenki değil. Ekimlerine tenki değil. Bir rotay. Adamın başka hiç de tenki değil. Önün on tenki değil. Sen dine yani de. adamın tenki. Şoňa biz giden millet bol. Şoňa düşünmejek bolýar. O tapu kimin elinde? Orsun elinde. Şonu entägem bilemzok da. Ne postsovet teritoriýasynda hususy ýa-ni yer eýeçiligine geçilen näl? Şuňa çen. Sebäbi ruhsat berýänler. Ödem geçip bilen ok, ödü geçti beýlekler geçecek diýecek de. Ortatda da ýokdur. Şondalyk tapu imperiýaň elinde. Kazakstan'ım şondalyktır, Özbekistan'ım, Belarusya'da ortadan öd içem diňe bir Baltika döwletleri bardyr. Ukraina'da şeýle, yani şu uruşdan soň hususy eýçilige geçip başlady. O bizim toprağımız birinki değil. Yani, yani vatan havarları ne hem ediliyor. Ne insanlar hiç sadece fikir edip bilmez yani. Sebep netice diyen yemeğin arasında bağ kurnak bilmez yani. Ya o şol yani bizim yurdumuzun tapusu bizim elimizde değerliğini akıl yetirmediği için. Yani havada geçiyorum demem. Şu an bir şeyle. Bu yani iktanak bağ var aplin öğeden düşünen yok bu datları. Olur görüyor oturduk yani tüycün toşovu var ya toşoplu tüycü. O şu Aa, toşoplurak yerde yani pullurak yerleri öz doğun kardeşlerini ontun bunu oturduk dururlar. O şu taydan yani öz gelip durun da hadi. Son ne medyalar şu tay çok gençe. Son o tayın çok orayarlar. Değil bunu imen bilirdi başka da adam akıl yeteri yalak da bavarapta onun ağrık gidiyen adam entek mene duşum yok da. O benim 70 yaşadım. Onun başka da düşünce adam çıkmalam der. Saparavana Çok şu dahil ekolu. vatanın Ne? ne bolýan zat ne häzir kugunlar bolýan eken. O. Bu da ne tecrübede tecrübesini ýaşap görüp otursa. Onçon bu vatan havarlaryň neme izne gitsek, Hı hı. neme diýär şu ministerleri gürletýär, her kim hasabat berýär, ýanvar Hı hı. fevral aýy boýunça şu ýyla 2 ay boýunça hasabat berýärler. Onam geçen ýylyň 2 ay bilen deneşdirip prosentini çykarýarlar da näçe ösüş Hı boldy. hı. Onçon her bir ýeke söz alıp şu hasabatyny berende berk bola garasy hemmes ösüşde hemmes 100%. 101, 115, 113, 108, 106% ähli pudagam ösüp dursa paraga. İçki önümler, sövda önümleri, önümçülük, ähli zat ösüşde. Onçon Naşık her kim öz kovan emelleri, ha, mendilleri. hova, menzil, demir yol, deniz, derya, ählisi. Onçon newit, gaz, e, başga näme pudaklar agzak geçdiler. Mm, Polipropilen diye dizel yanıcı, çalgı yağlar, tebiği ve uğurdaş gaz çıkarmak, e, neme ılım, bilim, sağlık, spor, hemmesi ösüşte saparaga. Onu deme Onçon natural nemede görkö diyenlerdir, dinge patent görkö diyenlerdir. bine aydık geçe. Yani 2 yılın, vay, 2 ayın Plan diye, bilen 2 yılın 2 ay. aydiyenlerdir ne plan milyar kup gaz öndürdük ya da plan patent Yok, yolunçu daşadık plan tanak. ana şu onu aytmaya saparaga, Ha, umum edip Şoň aytya. için patent görkö diýerler de. Hava, şu pudakta diye.
Ha. E, Şunça Mesela prosent şu köpörlü pudakta, diyelim. hava, şu pudak şunça prosent diye. Şonu detayları bilen aýtmaýan meniňem bilesim gelýän zat, şonuň detaylaryny bilesim Ya, gelýär-de. O ýerde detallarını o ne ýok. deme, ona tank neme girilen, senzura girilen neme, statistika, gadagançylyk girilen, o da şolong eýeler tarapyndan bolmaly. Türkmenistanda statistika gadagan, şonu bilýäňizmi? Indi düşünüp bilýän separaga şeýde otursalar, belki şu watan habarlaryndaky şu maglumatlar olaryň statistikasy bolmagy mümkin. Geçen ýyla görä bu ýyl ösüş bolaýmalam ýöne separaga sebäbi geçen ýyl nälen bolsa bir Covid'in galındylary ol bul bady da şo döwürlerde. Onsoň sen Covid ýokançy keselli döwür bilen deňeşdirmede Covid'den öňkü döwür bilen deňeşdiräý. Sonu neme, Adam bu soňky bir ýyl bolsa ne ýagşy? Men şu siferin içinde yetişen adam da. Ben siferin nemem nemeti hünermendi diýen ýalyk. Şunala 30 ýyllap ötüp gelýär. Soňky 30 ýyl alyn. Hiç ýyl aşak düşen ýyly ýokdur. Şu prosentler nemetinden şu wagt 1991-nji ýyldan ýa-da 95-nji ýyldan 1000% ýokarda bolmaly. Hani şu wagt 92-nji ýylyň önümden öndüren oklaşyl. 94-nji ýylyň kynam öndüren. Öten orta niýdi? Çokça tan gurkudan oklar. Patent demedi yani. O zatlar fikse diýenler. Ödüm gaty ýerbet tapdy. Bu yalançılığın men yalan sözleyen diýmän demekdir. Dilleri bilen aýdýarlar da bunu. Ýöne yani bakkada et görün halk bu zatlara kendi demeden ok. Yani beyniniň aşağına giýýän bir söz var. Yani ösýärmişin. Güdälik. Güdälik. Asmanymda durmuşun diýen ýalyk demedi. O sifir bilen aýtmaly. Ötýän şonda görünür. Sen näçe ton neft çıkarıpsın? Geçen ýyl näçe ton? Oňa statistikasy bolmalydyr. O da her kwartalda tab çıkmalydyr. Bir işlen olur bizim her ayda çıkarýardyk. Statistik. Her ayda 2500 tane kerhanamız var. Köp demeleri yani kepdelik çıkan demelerimiz. Günlük çıkan statistikamız. Onsuz yönümçülük bolýan nädir? Ýolbaşçylyk edip bolýan nädir? Yani elinde statistikaň ýok bolsa, ýurdun ýigitine näme badyny. O da yani bir adamlyk nemede. Zatda näme çykadaga? Halkymyz şu zatlar soran ok da. Jahil. Statistikaň näme dedi? Garry näme aýdy Saparağın. ýendirler. Meselem şey diye saparağına Çakıyfa söz Çakıyfa'nın hasabatlarına gezer gelende onki avtomobil, demir yol, hova, deniz, derya yolları şuna da işletende. Ondan şu taýda hova yollar agentligi boýunça diye hasabaty 2 ay üçin hasabat berdi. Ýanwar, fevral üçin 289,6% ösüpdir. Hova yollar agentligi boýunça diye. Sapara 289,6. Ne iň ýokary ösenem şu. Bu da ýöne geçen ýyl 2022-niň ýanwar fevraly bilen deňeşdirýär. Hawa 2022-ge görä bu ýyl 289,6 ösüpdir. Neme Türkiýe häzirim dünkü watanda da maýtdy Türkiýe gynançyny bildirip telefonda gepleşipdir. Onsoň neme kömegi berdi. Ana şolar ýaly gatnawlar ölenleri getirmek bilen ösen bolaýmasy Türkmen Öleni Hova alıp Ýolları kaýtmadylar, Agentligi. yalan sözlemesinler. O ölen 3-4 tane giden Şeýlemi? olmagy mümkin. Onu o da
Yeminlemekten 10 tanelerini geçen ok. Onu bir de kontrol etmiyorsa verdim. O Onda nädip össe para 289% nädip bu 2 aýyň hasabatyny beýdip berip bilerlerkä. Türkmen Hova sonuç Ýolları Agentliginiň ösüşi. bular bağırlayan neme yok. O bizde ne halk maslahat dip idare var. Aytdı ya. O son bağırlığı devleti biz yalan ve korkuyla yönetecek değil. Adına tetikledik. Şu kuraman adı Türkmenistan'ı yalan ve korkuyla yönetecek. Ilim bilim bilen yani real yağday bilen sizi idare edecek gel, yönetecek gel yerlerde. Şey değil oluyor da. Sebebi yankı Çotay'da 2400 mü neyse adam atıyor. Çolon birinin yankı nemesi yok. Yani diye kompetitivitesi. Real durmuş neme var adı. Ya, belki de 5-10 bolup bilir onun tüy hakkı yok. Yanlış yani düşen olmakları mümkün ne? Onun tüy hakkı yoktur. Fikir hakkım yoktur. O. Başını sor. Yalan bilen öğretmeli diyende ondan sonra yalan havar terişten olmalı. Dine yalan tüyle otur. Sonra ne mi diyen olsa yalandır. Sebebi yani Türk mesela ne samolyot uçağını biliyor. Günde bir samolyot uçağın olsa yani kediledir. Böyle de günde bir samolyotun düşün o. Ne? O bir saparaga hem samolyotlar uçan, uçan samolyotlara da janyňdan münmäle de bir hili neme görýär-de o samolyotlaryň ömrüni näçe ýyl ulananyny eşitdik ahir. O. Onu bilenden soň o samolyota münmegen bir hili adam gorkuzýardy. E, Bir uçuş Lewatdan Aşgabatda bolan uçuş saparaga gonyp bilmän 10 geze gaýlanypdyr da. Şo aeroportun üstünde. Ya gondur bilmediler mi ka yerde bir zat oldum ka diyen de yok hiç zat yok. Gonu bilmendir de samolyot. Şu 10 kuru aylanıp bir yukarıda şu gonyança. Bunu neme lotçuklardan görmelini ya da o pakirlarından näme günäsi var saparaga hova yolları duran olar her gün nemesini edip görmelde okuwny olaryň her uçuşy bir okuw hesaplanýar ahir. O. O zatlar olarda yok ya da kim olar öz tecrübe işlerini geçibilen oklar doğru düzgün olardan hem gatı görmeli däl ýöne ana howa ýollarynyň hem ýagdaý şeýle şo samolyotlaryň hem biletiniň bahasy hem atasynyň bahasy. Yeme sonra ne Litva 3 milyon halkı vardı. Litvan payitahtının hem değil. Yani ver yanında ikinci şehri var da Kaunas deyip. Çotay'daki bir ayda uçan samolyotun sani Türkmenistan'ın bir yıllık uçan samolyotun saninden kendi. O Vilnius yani payitahtının uçan samolyotun sani bir heptesi Türkmenistan'ın bir yıllık uçan samolyotun sani. Gözüne getirip görüyor musun? Onun Türkmenistan'ın samolyotlarını daşarı yurtlarda olan emniyetin bir nemesi var. Yani kadası kanunu var. Yani devletin hizmetlerinin kilometrajları, dataları, nemeleri var. Sonra geçmedik olsa kabul meden okurdan. Onun geçti geçmedi değil yani sertifikatlı nemeler hediyede. O sertifikatlı adam Türkmenistan'a bağım yok mu? Bunun kanan yerler bunun okulun. Şu sebepler bilenim uçup bilen oklar. Onun Türkmenistan'da bank sistemati yok. O pul verip bilen oklar. O köp yerlerde yani pulun garantisi gelir. Yani aeroporda varanda her adamın pul. O senin bank sistemati yok.
Sana hizmet verip ondan pulun iyine düştündür mü bunu? Git diyelim. Bu odatların bile noktaları. Bu yönü Onda yankı bu debiliydim yankı bu adam oýurýarlyk derler. Gatty bir aýlygan buradan. Yönü biz ne bir akıllı huşlu adamlar bolup şu ýagdaýlaryna düşüp şulardan yankı ýurdy alyp bilemiz o millet bol. O bu millete utanç däm. Mene utanýan. Şu iki tane samtyň elinden şu ýurdy alyp bolmaýan bolsa onu bu ýurtdan geçmeli bolýan. Ya da men şu milletin demesi däl diýmeli. O gorkýam, gorkuýamşyn. Sen gorkudandan gorup bolmy? Sono, ha? doğru Gorkuýan diýip, sapara. onu o sen gorkup bolup başga adam etdiler. O bizi ne gatı kıyın ýagdaýda. O täze Türkmenistan gurjak diýip bolup biz o adamyň ýa anlyk ýiten insanlygyny näde dikeldi. O biz aeroportdan dikeldik biler, samolyotlary mu çorýalyk edip biler. O poýdlary matnarýalyk edip bolar. Ýöne ýok edilen insanlygy näde dikelmeli. Ne şoň bir usuly demeti barmy tejribe. O fizik zatlar hem bilýän edip bolýan. O Türkmenistan lokan ýerinde. Ýöne onuň insan üçin etmeler. O insanlygam ýok bolsa näde döretjek? Onda da saparaga etýän urunlaryň ählisi insan üçin en atalaryň saglygy o bu diýe bilin. O Eger sen tersine eneler olmalı hawa onu. tersine eneler barada alady etýän bolsa eneler öz arşa çykarýar ene maslahatlar geçirilipdir. Onsoň şey diýe prezidentimiziň diýe şeýle nurana sözü bar diýe. O şu sözü aýtdy diýip bir zenany hormatlaýan bir gowy hakykatdan hem hormatlaýan bir söz bar. Ýöne men olaryň sözünedir aýdy biljek däl. Olar bir hil has, bir hil owadanlaşdyryp sözlem bolýarlar da. Ýöne manysy şu, many zenany ýaman arşa çykarýar, zenany hakykatdan hem gerek derejede tutýan. Onda şolar ýaly bolsa sen kelläňde onda näme üçin daşary ýurtlarda Türkiýede onça zenan maşgaly ýurdun içine gelip bilmänýär. Senden ýaňa, seniň ýüzüňden sen alan ok şolary. Eger seniň gözüňde zenanyň bir mertebesi bar bolsa, olar näme üçin alan ok içe? Diýmek dili bilen aýtýar, ýüregindäkini aýdan ok. Ýüreginde ýok sebäbi, ýazylyp beren okaýar. Sen şo gepy aýdyp bilmek üçin sen ähli zenan maşgaly isleşýär, girip isleşýär, çykyp bilen ýagdaýynda sen diňe şo gepy aýdyp bilersiň. Bizim ýurdumyzda zenanlary sarpa goýulýar. Olar bizim ýaşaýşymyzyň göz başy. Bu 1000 ýyllyklardan bäri bizim ata-babalarymyz zenanlara sarpa goýupdyr. Häzir hem şolara eýerip diýär. Saparaga ine men umumlaşdyryp şo diňlän zatlaryma aýtýanda şolaryň sözü şo. 1000 ýyllyklara eýerip ata-babalarymyzdan göreldi alyp häzir hem zenanlara diýär ulu hormat goýýar, sarpa goýýar diýär. Olar geljekki nesil terbiýelejek, sagdyn, ılımly, bilimli östürüp yetişecek enelerimiz diýär. Eger şolar ýaly bolýan bolsa, näme üçin çagalara ýurdun içinde ejesiz, ejeler hem ýurdun daşynda çagalarynyň mährine zar bolup ýör. Ağzından çykýan zat näme, etýän hereketiň näme? Sen o wezipede oturup o sözlemi gursaň, gönü jenaýat. Sen aýtýanyň etýän işiňden däl. Eger bir ýurdun başyna gelen bolsaň, jogapkär bolup, näme üçin oň jogapkärçiligini çekeň? Näme üçin o ýaş nesliň jogapkärçiligini çekeň? Näme üçin o en atalar içerik girip bilen o? Eger sen şoňa akyl ýetirmän şo sözlemi gurýan bolsaň, onda seniň o oturan ýeriňde näme işiň bar? Näme üçin o ýerlere bardyň? O ýere barypsyň, näme üçin düşünmän sözlem gurýan? Guran sözlemiň näme üçin özüň analiz edip görüň? O näme diýmek bolýar? Sen hemme kim diňläp oturýar? Analiz edip bilmeýän bolsaň, o prezidentlik wezipesinde näme işiň bar? Yeme bu döwletiň
yani kuruluşunda ulu yanlışlıklar var. Sonra bunu düzeltmen bu zatları düzeltip bolmacağı men diye. Devleti kurmalı, kurulmadık bir devlet. Bunun hiç bir nemeti bir bolmadıyalık derler. Gatüt deşik terslik varsa paraga. Katı. Yönü böyle de değil. Çok Üt büyüklerine deşik yetecek ol. Oğa korkunç. sırca şey. Ödem bu ödünürüm beter. Bu yani miyveti korkunçtur. Yani insanlık biten son ondan bu tüyürün aldırmak kalıyor. Bunlar sonu bitirdiler. Son biten son bunun oğurluğu o 100. plana geçiyor da. O insanlığı pul bilene dikeldik olunu var. Yok. İň soňunda dan diýerler saparaga watan habarlar gepleşeniň soňunda men o sözlemden dogry dile getiribiljek däl sebäbi her gün watan görüp görýärmi, döwlet adam üçündir diýär. Güldürdüm. Şey diýär, Ol adam kimken? öňünden Bir de şonu bilmeli olaymalı. Ol adam kimken? Adam için olsa. Bir tanımayan olmalı. ana şeýle bolaýmasy, Sol adam ini. döwlet adam üçin. Diýmek saparaga 1500 gezek goşmaça beýlek programmalaryň gözüňizde tutanda her gün azyndan 2000 gezek şolaň ady tutulýar. Diýmek adam şol döwletem diňe şoň üçin. O da neme? Ors üçin. Asıl O, adam o imperiya bolaýmasy imperiýanklar. o yankı, o imperiyalığı ulu soğuk nemesinde o mafyoz strukturu imperiya olup böyle yankı. Şulon vilayetinin yetken yeri içine demedim. O bir iyi dilim imperiya da değil. Yani şulon garayşam çok için şulor yala. O da yıkılıyor. Gidecek yeri yok. O Putin buna katı ulu koşan koşuyor şu atlar. O Putin'den başka yıkıp bilecek yoktu. Tuvalı maladi. Onda da saparaga demek diýerler. Mikhail Mishutin şoňda olan nuklantlardan vatanda aýtýan. Saparaga serdar bir gutlapdyr, kakasy bir gutlapdyr. Hersini aýry-aýry koýa gutlany. Hem ogly hem kakasy ikisem gutlady diýip bir sözlemde de aýdyp bolýar şonu. O Ýa-da benim için ayıtmalı. O haber değil o. soňky demneçenli goldap ýa-da arkasyna doglanyny gutlap, onuň doglanynyň bizim watan habarlarymyzda näme işi bar? Men şoňa düşünmedim. O dünyada yani ortadan bir var. O hem bekşi Hawa, o sanktı oyup başaga sonra daşlaşsak olup başaga. hawa. Olar bolsa hersiniň gutlanyny aýry-aýry edip okuýaşa bir mazmunda hem kakasy hem ogly gutlany bilen şeýle. Onu bir sözlemede sygdyryp bolýar. İkisem gutlady diýdi goý. Eger olar ýaly aýdasyn gelse. Ýogsa onuň şu aýdylmaly ýerem däl-de şo ýere. Sonra biz ikimiz bir tağada olup gurrun ediyat olun bular bizim şu yitirýän bir tağadymyza o ataly oğul ikili bile ona degen ok o Hiçem gymmatly degeni. dememizi gymmatly dememizi bagtymyzy bu ikrana nadana harzap oturmaly iyileşlenmez hem düşünürçe neme bolondur. Bu da atlar Hawa uzadyp oturmaly saparaga. o bedeli şeyle bir ağır olur. Çağalaňyza yani aklyňyza geçýändir. Şu görgüsini şolar görýändir. Görürüm. Şunuň nemet diyor. Şoň üçin ýurdy bulan elinden almalılar. Millet boljak bolsak. Yok, bundan yüz döndürýät diýsek, onda mesele başga. Yani şulan iki tane hayvanın elinden
Biz yurdunda alıp bilmesek bir de Türkmen diýmelem der. Dedem hiç satmaşarmayan adam bolmaly. Onun wagt orkazar O saparaga dünýäde şeydi kutor ha, oluyor. Sonra olmasa ha, bana yani şunun ağaçlarını tutasım böyle nok. gaty alan belliklerim kendi bu diňe 2000 watan habarlarynyň berýän maglumatlary dünýäň meselesini gozgatdyrlar. Ýani käşkä görünse hani öýlerde her bir öýde her bir çağanyň yüzünde şu edilen aladalaryň bir begenç şatlygy görünse-de ýöne hemmesini umumy aýdanynda şo giden sözden bir many zat ýok. Hemmesi boş boş gürrüňler. Yemen Hani şeyde kutaralan da saparaga. deňeşleri ýalak bir nemede bir aýdyk geçen düýüne sıralarak aýtdyk. Normal döwletlerde. Düýün biz internet barada gurrun etdik de kemine bilen. Şweýetde internet provider diýilýär. Yani internet hyzmatyny berýän. 51 sanak. Yılın başında yine de 15 sana vardı. 66 sanak kendine. 15'i bir satın alttırlar, birleşiptirler, 51'e demettirler. Şolon her biri hem televizyon nemetinden berýärler de kanallarını. 50 kanal, 100 kanal, 200 kanal, 300 kanal havar nemet. Ne sizde bir vatan havar var. Onda da havar yok. Bir yerde ne onlap, yüzlap yani adamlar bildiği havar alıyor. Son için karılarına da seyrediyorlar. O bir diyalog yanlış düşün gelin karıları da seyrediyorlar. Keseline de seyrediyorlar. Çağları da seyrediyorlar. Adam yalak. Şunun premier ministerin adından bile yok ben son kısmına. Görüm oğlum. Diyorum ben pırlan zat yettim deyip aydıp bilmeyeyim. Tabii o neden o? İşte ne? Sistem işlep durun mekanizma diye. Son için kağıtı deneştirin demedim. Yani bırak özünüze gelin. Biz yani insanlığımızı doğru yitirmeyecek olsak yurdu normal net kurmamız gerek. Bu da yani siyasi mesele değildir. Siyasetin ya başka nemen üstünlüdür. Bu yani devlet meselesi. Yani beka meselesi değil ya da. O siz var ya yok bulman demesi çözüldü. Men demokrat, men faşist, men obur neme değil olur ya. Yani A parti, bu parti neme. Devlet o atlam üstünne kadar mesele. Şonu bizim milletimiz yoş yoş düşünmesi gerek. O palçanın içinde yetişenem olsanız, o başka yerde de yetişenem olsanız, o çağlarının hatiratına, yani gelecek neslinin hatiratına, zatlara düşünmek mecburiyetindesiniz. Başka saylığım yok. Düşünmen bolya gezilerin diğer yalağım ben sonu. Ya o hem için çağat var yetir. Ya bir yerde başka yerlerde demirlemeli. O beydenim tapılar o yönü vatanı küyüten bazı için. Yani şolun hatiratında Kendir saparaga. oyunmalı. Şeydi kutorayel sonu. Bolya saparaga kutaralan. Ya bolya Boran da sağ sağ ol olun. sonu katı kovu deme temanı kaldırdın. O şey analiz et halka da yetirip durmalı kan ya. Boran da sağ olun. Bolya Vatandaşlar sağ olun saparaga sağlıkta istedi. görüşelim. Tamam.